Arkadagyl gahrman serdarymyzyň taýsy taglaalary we husus ulgamyň erkin ösmegi barada edýän bimeşhur aladalar bilen Mar welaýatynyň çägine gurulan döwrüwa pilaçykanlarda halkymyzyň toý saçaklarynyň bedegi bolan tergök önümleri ýeşdirmek işlerine aýratyn uly ähmiýet berilýär. Döwlet tarapyndan döredilýän ýeňilliklerden we husus ulgamy ösdürmek barada alınıp barlayan işlerden ruhlanyp zähmet çekýän işewur telekeçiler öz işlerini döwrüň talaplaryna laýyk guramak bilen ýyladyşgany şertlerini ekologiýa taýdan arasy tergök önümleri ýetişdirmekde ba iş tejribe toplaýarlar. Welaýatda owakyjylyk işlerini hususy önüm öndürjüleriň giňden çekilmegi netijesinde döwrüwa pilaçykanlarda ýetişdirilýän gök önümleriň görnüşleri barhartýar. Içerki bazarlarymyzda gög önüm bolşulugyny döretmek barada alınıp barlayan giň möçberli işlere münasip goşunt goşýan hususy karhananyň birem Mar welaýatynyň Naky Türkmenistanyň Senagatçylar we Telekeçiler Birleşmesiniň agzasy bolan Halal Dogun hususy karhanasydyr. Karhananyň täzelikde gurulup önümçiligi girişen bu ýyladyşganasy 8 hektara barabar bolup, häzirki wagtda bu ýerde pomidoryň ýokary hasyl berýän görnüşleri ösdürilip ýetişdirilýär. Işewur telekeçileriň ahlasy zähmetleri bilen ýygyny ýetirilýän ekinler bol hasyl toplaýar. Ýyladyşgany hojalygynyň ekinleri damjalaýyn usully suwarmak, dökün bermek, howa alys çalşygyny amala aşyrmak ýaly ähli işleri awtomatik usulda dolandyrylmak bolsa, pomidordan bol hasyl almaklygy esasy şert töredýär. Bu ýerde toprakly şertlerde ýetişdirilýän ekiniň her bir düýbüne gownaja ýygyny ýoly goýulýar. Ýyladyşgany hojalygyny ilimiň gadanylarynyň ygtybarly usullarynyň önümçiligi ornaşdyrylmagy özüniň oňy netijelerini berýär. Ýyladyşganyda tozalanýyş işleriniň arlaryň kömegi arkaly amala aşyrylmagy pomidoryň hasyllygyny ýokalandyrmagy uly täsirini ýetirýär. Häzirki wagtda işewur telekeçileriň gownaja ýygyny ýetirýän pomidorlarynyň hasyllary gözüňi dokundurýar. Hususy karhananyň hünärmenleri ihlatly çekilýän zähmetiň netijesinde ýetişdirilýän pomidoryň her bir düýbünden mewsimde 40-45 kilograma çelli hasyl almagy mümkinçilik bardygyny aýdýarlar. Şuňlar işewur telekeçiler özleriniň çekýän ahlatly zähmetleriniň netijesinde ýetişdiren pomidorlaryň hasyllaryny ýygnamak işlerini guramaçylykda alyp barýarlar. Ekologiýa taýdan arasy ter pomidorlar içerki bazarlarymyzy bol gög önümler bilen üpçün edip, halkymyzyň bereketli toý saçaklarynyň bedeýär. Hususy önüm öndürjüler özleri barada döredip berýän şeýle mümkinçilikler üçin arkadagy gahrman serdarymyza we gahrman arkadamyza alkyşladylaryny aýdýarlar.